Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman oglum, elhamdülillah aýdymyza golaýlaşyp bardyk. Ozam şol aýdymy ýene bolman mundan bert. Bütün sonunda şeýle boldy. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, elhamdülillah aýdymyza ýakynlap geldik. Onsoň şu aýt ugurda, aý görmeklik ugurda biz ähli sünnet boýunça, Hanefi mezhep boýunça bir belli-belli bir bilmeli zatlarymyz bar. Ki eger şony inşallah bilip goýsak, düşünip goýsak, öz ylymymyzy şoň hakynda artdyryp goýsak, inşallah Taala biziň ýalňyşmasynlygymyza, Hanefi mezhebe gaýym durmaklygymyza we her bir geler-geçer kep bilende sagyňa-soluňa bakyp näme etjegiňi bilmän durmasynlyga inşallah sebäp bolar. Dykgat ediň onda musulman doganlarym, Pygamber aleýhissalamyň beren tälimine görä aý diýenleri 28 gün bolmaýar. Aý diýenleri 31 günde bolmaýar. Ýagny wede bil aýdan ol aýa geçmeli bolsak, Zilkada şuwat, Zilhajja geçmeli bolsak, Şabandan Ramazana geçmeli bolsak, Rebiul awwaldan Rebiul saniýa geçmeli bolsak, ol aýdan ol aýa geçmeli bolsa, şo başdaky aý iki aý bolupdy, şol 28 günde tökenmeýär, 31 güne-de barmaýar. Pes onda näme bolýar? Aý ýyly on iki aý ýa 29 günde tökenýär, ýa 30 günde tökenýär. Awwal başdan bilmeli zadymyz şu. Pygamber aleyhisselam şeýle mübarek bir hadysy bar ki muhtelif kitaplarda gelipdir. Ez jümle 35 kitapdan da men şu aýtjak hadysymy tapdym. We ez jümle Sahih Buharyda da gelipdi, Sahih Muslimde de gelipdi. Pygamber näme diýdi? Inna ummetun ummiye la nahsibu we la naktub diýipdir. Kişi aýyň hakynda aýdan gürrüňi, biz bir ummata ummy, hesap kitabyň üsti bilen aý bu gün näçedi, palança diýip biz hesap etmeýäs, belki gör tut, gör aç diýen gürrüňi Pygamberimiz sadybana hem tälim berip, aý diýenleri şeýle bolar, şeýle bolar diýip, aý diýenleri ýa 29 gün bolar diýipdir Pygamberimiz, ýa 30 gün bolar diýipdir. Hop, indi şu mesele biziň öz ybadatlarymyzda nirde täsiri bar? Ýyly on iki aýda biz eger bir bir mustahap araza bar. Aýyň on üçüne, on dördüne, on bäşine araza tutmaklyk mustahap. Ýa sogaply zat, tutmagyň muny günäkärçilik ýok. Elbetde, şu aýyň on üçi, on dördi, on bäşini araza tutjak bolsaň, nämäni bilmeli bolýar? Şul aýyň başy haýsy gündi? Şondan bäri hesap edip gaýtmaly ki, on üçi, on dördi, on bäşi ýalňyşman araza tutar ýaly. Elbetde, bu bir mustahap amal. Muň hakynda ýalňyşanyň bilen-de bir şeýle bir boljak iş ýok, günäkärçiligi-de ýok. Emma Hasdan has-da ýyl boýunça üç wagt şu aýyň başy haçan, soňy haçan, ne purumlygyny bilmeklik gerek bolýar ki, şo taýda bir halal-haramyň gürrüňi orta gelýär. Şo taýda günäkärçilik bolmaklygyň gürrüňi orta gelýär. O-da haçan o-da araza haçan başlamaly? Şaban aýda araza geçjek bolýarsa, arazaň awwalky güni haýsy? Şu suratda Arazaň öz içinde, Arazaň soňky günleri aýt, ýagny aý gözelýär, ertir aýtmaýar, aýt däldiginiň hakynda we şu wagtky şu tamana Gurban aýy öwde du, Zylkadaň ahyrky günlerinde şol Zylhajjaň awwalky güni Gurban aýyň awwalky güni billetde onlanjy gün gurbanlyk çalmaklykda. Şu üç wagtda hasdan has şu aýyň günüň bize beter bir möhüm bolup aýlanýar. Näçe wagt boldy? Üç wagt boldy. Aradan başlamaly bolsak, aradan içinde aradamyzy dolduryp-da aýt etmeli bolsak, Gurban aýyň başyny bilip-de, şu suratynda gurbanlygyň onlanjy güni gurbanlyk çalmaly bolsak. Pygamberimiziň hadysy bar, Pygamberimiziň öz mübarek sözi bar, La tesumu hatta tarawul hilal diýipdir. Aý görmäni arada tutmaň diýip. We la tuftiru hatta tarawhu diýipdir. We agzyňyzy açmaň ta şol aýy görýänçäňiz diýipdir. Pes onda şu türkmençilikde gör tut gör aç diýenleri dogry pygamberimiziň öz hadysy Hanefi mezhebiniň ulamalarda şu hadysy seçip barahym şu iki gözüň bilen görmeklik barahym şu hadyslardan delil tutunypdyrlar. Osam. Pes onda gör tut, gör aç belli boldy, hawa, 29-njy gün sende aý gözledim, fe in gumme aleýkum diýýär Pygamber sallallahu 29 gün sende aý görülmedigiň, bulut boldy, bize basyryldy, görüp başarmadyk, onda näme ediň, fe ekmilu al iddete telasin, onda 30 gün doldurdaň, aradaňyz başlaň diýip aýtdygy, 30 gün doldurdaň, aý ediň diýip başlygy, aradaň aýdyny, 30 gün doldurdaň, gurban aýyň başyny bilip-de, onunjy güni şu suratynda gurbanlyk çalyň diýip aýtdygy. Indi dykgat ediň wede, şy aýyň hakynda, şo başda aýtdym-a, 28 gün bolmaýar, 31 günde bolmaýar. Aý ýa 29 gün bolýar, ýa 30 gün bolýar. Şyň hakynda üç däne ýagdaý orta gelýär, şuny düşünip goýaýyň. Üç däne ýagdaý. Awalkysy näme wede? Aý 29 gün, şuny ertir bolar ýa birigün bolar. 29 güni biz aýy gözlemeli, üç wagtda. Aradan başlamaly bolsak, arada aýdymyzy tutmaly bolsak, Gurban aýa girmeli bolsak, 29 gün biz aý gözlemeli bolýas. Aý görünse näme? Aý görünse bellije güni, erteki gün araza bolýar. Ertesi gün mana şunça dogratanda aýyp bolýar. Ertesi gün näme bolýar? Gurban aýyň biri bolýar, ondanjy günde gurban tutulýar. Pes onda awalky näme bolýar? Üç ýagdaý orta gelýär. Aýyň 29-yny gözleýäs, aýy görýäs. Ikinji gün, ikinji murat näme? 29 güni aýy gözleýäs, ýöne bulut bolýar, görüp bilmeýäs. Munda näme etmeli? Üçlenji murat göze, 29 güni aýy gözleýäs, hawa sap, aý-da görünmäpdir. Munda näme etmeli? Pes onda göze, pygamberimiziň şol gör tut gör aç diýen ýagdaýyny hakynda 29-njy güni üç ýagdaý orta geldi. Aýy gözleýäs, aýy görýäs. Aýy gözleýäs, bulut bolýar, görüp bilmeýäs. Aýy görýäs, howa sap. Görýäňmi? Aý görünmeýär, onda näme etmeli? Üç ýagdaýy men size inşallah açyklap bereýin. Dykgat ediň onda musulman doganlarym. Awalky murat göze, Pygamber Hudaýyň şeýle öwreden tertibine görä, awalky murat 29 güni, indi Şaban aýyň 29-y, Araz aýyň 29 gününi, bir Zylkadanyň 29 gününi parh etmeýär. 29 gün aýy gözleýäs. Eger aý görünse, onda näme diýer? Hä, bulaý 29 günmüşdik, boldy. Pesende erti Arazaň başy, erti Araza aý, erti Gurban aýyň başy diýip-de, hemme zat apa-sapa belli bolýar. Bi awwalky murat. Ikilenji murat, 29 gün aý gözleýäs. Ýöne bulut, aşak tarap bulut, bütin Iranda bulut, bütin öz ýurdumyzda bulut görünmän galýar. Munda näme etmeli? Pygamberimiziň dessury şi, Fe in gumme aleýkum, eger size basyrylsa diýýär-de. Aý görüp bilmäňiz, bilmäpdirsiňiz hawa, fe ekmilu el iddete selasin, onda 30 günüňizi doldurdaň, ertesi güni arazaň başy bolýar, ertesi gün marahy, ýaňky araza aýdymy bolýar, ertesi gün gurbanlygyň biri bolýar. Gurban aýyň biri bolýar. Düşündirip bilmeýän aýtýan zadymy. Perzent wagty 29-njy aýy gözlämizde aşak tarap bulut bolupda bütin türkmen il arasynda Horasan Belujystan Iranda biziň öz ýurdumyzda her kimde öz ýurduň etibary bar görünmedim hawa onda şol aýy 30 gün hesap et arkadan ertesi güni aradan baş etmeli ertesi gün marahym aý tutulmaly ertesi gün gurban aýyň biri edilmeli we suratynda kep gürrüň ýok hemmede apa sapa belli bolýar. Üçlenji murat näme? 29 güni aýy gözleýäs. Hawa-da sap. Görünmeýär. Görse-de bir nefer men gördüm diýe, häli mezhep boýunça hawa sapka köp adam, 40 adam, 50 adam, köp adam görmeli. Onuň-da etibary ýok. Üçlenji murat, kemiň açdyrmaýyn. Aşak tarapdan gözleýäs 29 güni. Hawa sap görünmeýär, pes onda görünmedi-de açyk belli. Ertesi gün 30 gün bolýar şol aýyň. Muhammet Hasan şoň ertesi aradan başlama bolýar, ertesi aýt etme bolýar we ertesi Gurban aýyň biri bolýar. Pes onda sözüň gysgasy, aý eger 29 günde tökünse, onda ertesi gün malam şu dogrusynda ýaňky üç däne ýagdaýlary öňe sürmeli. Araza aýdymyzy, aradan başlamaklygy, araza aýdymyzy Gurban aýyň birini. Eger aýy gözlesek 29-ynda Bulut bolup görünmese, onda näme etýäs? 30 günümizi dolduryp, ýamaşlardan Aradaň biri, Arada aýdymyz we Gurban aýyň birini manasy şu dogrusynda belli etýäs öňünde. Eger aşak tarap sap bolsa, 29 gün gözledik, aý görünmedim, hawa, görünmese ýene-de 30-njy gün dolduryp, şol aýyň 30 günlügi belli bolup, Aradamyzy başlaýas, Arada aýdymyzy tutýas, o şol gurbanlykda başyny belläp-de, onunjy gün näme etýäs? Gurbanlyk çalýas. Onuň şu arada dykgat ediň özi. Türkmen ýarasynda bäzen bir ahulla bar ki näçe gün öňçe elam edip goýýar-da. 29-yň palançy palan gün diýýär. Hop näme bolsam. Şol gün diýýär gözläris diýýär. Gözleýmizde diýýär. Aý görünse görüner diýýär. Görünmese diýýär otuzynjy gün diýýär, ýowmy şek eýlan etýär diýýär. Başyňa döneýin, ýowmy şek diýenleri aşak tarap bulut bolup görünmän galanda şoňa ýowmy şek diýilýär. Bolsa bolamaly, bolmasa bolmaly däl. Ýene pygamberiň dessuryna görä 30 gün dolduryp şunuň arasynda öz ämallarymyzy öňe sürmeli. Wagt diýseň heň aýy gözleýän zadyň ýok. Aşak tarapda bulut çoň boljakmy ýa boljak dälmi? Palança gün öňünçä palan gün ýowmy şek diýmeklik Hanefi mezhep boýunça musulman doganlam ençeme kitapda gördüm. Kime gerek bolsa delillerini ibereýin. Beýle bir zat musulman doganlam ýowmy şekiň tärifine girdi. Hop, indi baryp ýetdim kefimiň soňuna. Dykgat ediň we-de şu sürgüni öňe sürdük-de, ýagny geçen Araza aýdymyzda-da şu sürgüni öňe sürdük. 29 gün gözledik. Görünmedi, 30 gün doldurdyk-da, ertesi gün biz näme etdik? Aýyt etdik. Otam aşak tarapdan aý göründi. Ýa şol hamana biziň indi aýyt eden, aýyt etjek indi ertesi günümiz indi. Hamana şo şo gijesi aý göründi. Aý, aý ulakan-ha ulakan. Aý giçjik-ha giçjik. Aý falan-ha falan. Palanyňky dogry bolmaly, palanyňky egri bolmaly. Gardaşym, şit duýgy ýalňyş başdan aýak. Aýyň giçjikligi bilen işiň bolmasyn, ulakanlygy bilen işiň bolmasyn. Pygamberimiziň hadysynda gelýär, Aýyň ulakan dogmaklygy, doly dogmaklygy kyýamatyň alamaty diýipdir. Aslynda ol ikisi bolsun, üçüsi bolsun, oňa rebti ýok diýýär Pygamber alaýhyssalam. Aý başda doganda, doly doganda görende ikisi ýalak bolup görünýär, kyýamatyň alamaty diýipdir musulman dogan. Bu bir mesele. Ikinjiden-de, aýnan şuňa meňzeş gürrüň ençeme hadysy kitaplarda geligli. Pygamber aleýhissalamyň öz wagtynyň yz ýanyna şuňa meňzeş bolugly näçe däne sahaba tabeýi ýolda Mekgä garşy gelýärkäler aýy görýärler. Indi aýda ýaňky Araz aýyň aýy demişdik, ýaňky aý demişdik-de, indi Arazdan başlamaly. Ozam şonda biri biri münem diýýär, biri ikisi diýýär, biri üçi-de bolsa bolanmaly diýýär. Aralarynda gürrüň düşýär. Ozam şonda Mekgä gelip-de Hezreti Ibn Abbas razyýallahu anhuma şo zamanyň muftysy, Ulakan pygamberiň ýary şu meseläni soraýar. Ýa Ibn Abbas şeýle-şeýle bir ýagdaý bar. Biz ýolda aýy gördük diýýär. Hawa, ony şuparym, şuparymda diýýär. Ony haçan gördüňiz diýipdir. Ony palan gün gördük. Şu gören aýyňyz siziňki diýipdir. Ulakany diýen görüň. Innallaha emeddehu li ru'ýetihi diýipdir. Allatagala size şuny ulaldygyny görmekden çynym, oň ulakan kişikleme işiňiz bolmasyn diýipdir-de. Siz şu gören günüňizi biliň diýipdir. Olam şeýle musulman doganlaryma däl, wagt diýip pygamberimiz öz tertibine görä 29 gün biz aý gözläpde aý tapmasak, hawa sap bolup tapmapdyrys, ýa hawa bulutly bolup tapmapdyrys, 30 gün doldurdykmy, ertesi gün aý bäşi bolsun, uly holuna aýtjak bolýan-da, ýedisi bolsun aslan. Biz pygamberiň hadysyna görä, o bilen aslan işimiz ýok, aý ulakan bu ikisi bolsa bolamaly, bulaň hemmesi boş gürrüň. Bir halafe rawaýataýy yslamy şekil. Olakan kişiniň işi bolmaly däl biziň. Pygamberyň dessuryna görä aýny ýaňky aýdan gürrüňimiz. Hawa. Gözledik tapmadyk, 30 gün doldurypda arazamyzy başladyk, 30 gün doldurypda aýt etdik, 30 gün doldurypda şu suratynda Gurban aýymyzy başladyk we şu suratynda aýyň ulakanlyk şigi, oň haklygy, oň nahaklygyny delillän, belki pygamberiň ýary näme diýýär? Allah Tagalanyň ulaldygyny siziň görmeden çyn Şu gören aýyňyz siziňki, ulakanlygy, kiçikligi, bu mowzuga hiç bir şon dehalaty ýok diýipdir musulman doganlar. Hop şu gaýtam munda şu form bar. Hem dändiki sitady istihlal türkmen sährada düzeldi. Olardan da umydymyz bar ki gaty bilen şu mesaillerde ewe gelipde türkmen ili küllen şuň hakynda bir bölek bölek bolmakdan inşallah nejat berer diýip. Wassalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.